Hormatly vatandaşlar, şu gün 2022-nji ýylyň 8-nji ýyny hepdeniň çarşamba güni. Şuňky meniň gepleşigiň temasy Türkmenistanyň gelen habarlar. Gelin şoňa bileje seretip geçelim. Ine birinji habar Türkmenistanyň geldi. Hükümet gorkup meçhitde adamlar üşürmeli däl etdiler. Onun için adamlar meçhide getirmejek bolýarlar. Sebäbi meçhitde akıllı urunlar edilýär. Meçhitde doğru zatlar aýdylýar. Ine şurdan gorkup Muhammed Peygamber ine şeýdipdir adamlara, kömek etjek bolup beýdipdir adamlara diýip şol zatlary ýa-ni adamlar aralaryna gürleşenine onu öz döwletiň içindäki bolýan hadiseler bilen deňeşdirýärler de şonuň näde olduğunu tapýarlar. Ine şoň üçin şol üýşýär we şol ýerde akylly urunlar bolan soň üýşmeler diýip ýa meçhitde adamlar üýşürmeýärler. Yani ayet okulluğu derrew yani adamlara dargadýarlar. Şu ýerdäki mollalar, imamlar, müftüler olar esasanam Berdimuhammedowlar boýunça ayetler aýdyp şolary öwýärler. Şu ýerde gelýän adamlar propaganda ýaýradýarlar. Näme sebäbi? Öňkü müftüler, imamlar, ýa-ni mollalar öň hökümetde işleýän kolhoz başlyklary, yol başçılar, organ işärleri, ine şular häzir mollalar bolup, ýa-ni pul gazanjak bolup işýärler. Köpür şeýle, on hemmet däl, ýöne köpür şeýle. Şoň üçin şular, ýa-ni watany satmak ýa-da meçhitde Berdimuhammedowlar övmek we şolara aýat okumak, olar Berdimuhammedowam Allah janam deň şular. Şolar ýa diňlikde görüp, ýa-ni ýagdaýyň gidişine görä hereket edýärler. Mysal üçin, egerde siz molla haýyş edip ine kakymyň sadakatyny berjek, gelle okap ber diýseňiz, bolýar diýende ýöne bir bayrak ýa-da uly berip bir haýyş eden ýagdaýynda şol günüň kabylýar. Seni taşlap. Ine şu ýaly adamlar meçhitlerde işýärler. Şoň üçin meçhitni gelýän adamlara sen wahabist diýip ýa-ni azar berýärler, sen saklanýar diýip, sen ýa-ni emheme topulyp araşdyrýarlar. Şunu bağlayacak bolup. Aýgarar dinne da bizde adaletlik ýok. Gynasam. Ine şonuň üçin şol oýun edip müftüler, imamlar, mollalar diýe biz Berdimuhammedow öwýäs bolýyn, bize pulum berilen ok diýerler. Onu näme üçin öwýär? Pul berilmese. Pul berilse de öwürler, o meçhit Allah'ın we o Berdimuhammedowyň öýde. Haçan Berdimuhammedow meçhit guranma, pikir etmeň jügüsüne alıp pullar goýýar. Dini adamlar düşünün doğru bizim tebii gaýlyklarymyzy alıp o yerden bir näçe prosentini ogurlap şu galan pullary bizim meçhitlerimize goýýar. Ol diýmek Berdimuhammedow gurmady. Onu istendik ýolbaşy gur diýenne şu ýerdäki guruşçylar gurdy onu. Berdimuhammedow diňe soňuny kösäp şol pullary berdi. Ogurlap. Onda da jügüsünden çykaran ok. Bizim tebii gaýlyklarymyz bizim ata-babalarymyz goýup giden ýerlerinden, goýup giden tebii gaýlyklardan alıp şonu töleýär. Şonuň üçin bir minut men tehnik tarapdan problemam çykdy. Bir minut. Başlan, hormatly vatandaşlar, açyk efir bolan käwagt şuraya problemler çykýar. Şonuň üçin biz meçhit turdy, ine Berdimuhammedow jaýlar urdy. Inanyň, gurulan meçhitden pul ogurlýar, gurulan jaýlardan pul ogurlýar. Ol näme etdi? Öňkü ministeriýaly pullar ogurlap bir neşekeş korrupsiýa. Ine bar edýän zady. Şonuň üçin Berdimuhammedow öz göçükleri, Berdimuhammedow Türkmenistany ýa-ni üstürmek üçin hiç zat edilmedi. Şu alan pullarynyň bir 10% soňandyr galany ogurlady. Ol jinaýat jaly. Innik temaga geçelim, ýa-ni samolyotlar barada. Samolyotları ýa-ni reisler diňe göz boýakçylyk üçin açdy. Samolyotlar ýegenleri we dogunlary biznes üçin charter goýulýar. Bular samolyotlar bilen
etlerini karıytlarını Germaniya, Dubay, Türkiye, Rusya akıdıp satyalar. Günne bir neşe samalyot diye. Gaýdyşynym şu samalyotlar gelende eger pasajir samalyot bolsa, ýa-ni adamlary getirýär. Bolmasa ýa-ni e, şular ýa-ni nime bilen Il-76 bilen ýa-ni Russiýanyň karga samalyoty bilen ýöne ýük taşapdylar daşyna. Näme daşýar? İçinden alýan harytlaryny valyuta satýarlar da valyutany getirip manatda ýa-ni 3 ýarymdan harydyň pulunu berýärler. Şey dip bular, yani tapawudyny oýnaýarlar. Şoň üçin daşna satylýan harytlar Qatardan bakadan satylýar. Ýöne şo gelen valyutaň, yani ofitsial kurs bilen, resmi taýdan kurs bilen, yani hakyky kursyň arasynda 6 hisse tapawut bolansoň, ýarym bakadan satsa da ýene 2 hisse jüsüne galyr. Şo ýani ýegenler we tohumy, yani öňe ýegenler wady, Gurban uly wady. Inni ýegenler Gurban uly, Serdar ve onun tohum garyndaşlary. Bular köp ölüp gidip oturanlar. Ondan o ýegenleriň hem ýa-ni durmuşa çykan çağlarynyň hem garyndaşlary, ýa tohum garyndaşlary, gaýyn topary neşe köp ölüp gidýär. Men öňüme aýdyp gelýän gurulmaçylykly taýdan gurulan mafia topar tohumy diýip. Şu topar tohumyň ýolbaşçylary, ýa mafia toparynyň toparynyň ýolbaşçysy Gurban uly bilen Serdar. Bir kanun ýagdaýda gödök kanunlary konstitusiýany bozup, häzir çende gödök bolup gelýän adamlar öz mafia, tohum, gurulmaçylyk topar saklap gelýärler. Muňa bir topar ýallaklar işleýär. MHM gurulugynda, prokuraturada, ýa-ni polisde bir topar ýallaklary ýa-ni işläp, uly bir gurulma, ýa-ni düýbi, esas düýbi, tohum tijinden edilen mafia topary, gurulmaçylykly we daşynda ýallaklar. Ine Türkmenistan basmalan adamlar. Şoň üçin şoň göz ýetirin. Asmanymyz parahat diýip gurşulukda bar ömrüňizi geçirmäň. Inanam Afrika ýurtlarynda da öňkü zamanda gurşular bolanma asmanlar parahat diýip şonuň. Şonuň käbiler ay asmanymyz parahat diýip ýa-ni daş döwletleri görmän gurşulukda ýaşap, gurşulukda çagranda dolup, çagran gurşulukda ýerdiler. Siz bolsa Azad döwletden 30 ýyl içine gulçuluk var ýa. Tersine var ýa. Eger Afrika döwletleri gulçulukdan çykyp azatlyga ýeren bolsa, siz bolsa azatlykdan gulçuluk var ýa. Özüňizi alap, ay asmanymyz Allah şükür parahat. O parahatçylygy bize Berdimuhamedowlar bermedi. Berdimuhamedowlar şu parahatçylygy grajdan uruşuna gidip otýar. Türkmenistanda tiýden ýylyň ahyryna çendi grajdan uruşy bolar. Men size ine aýýan görürsüňiz. Näme aşlyk başlanar, adama ýaralat başlar. Häziram aljak men saklak gelip otyryn şolar haýyş edýän Alman ýaragly çözüp bolmaz diýip haýyş edýän. Maňa ýaňy ýakyna jaň etdiler. Türkmenistanyň içinde toparlar. Bize başladyk diýip. Zordan saklak gelýän sebäbi biz kanun ýollanmaly. Köplük bolup, bir kiçik topar bolup almaly. Şoň üçin köplük bolup almaly. Inni Rusya reis açtılar. Bular näme diýär Rusya reis açyp? Bular Rusya reis açyp bilden bakadyn şeýle bir galdyrlar 8000 manat. Eger adam bir ay işläp Türkmenistanyň içinde 2000 manat alýan bolsa, bille diňe bir tarafa 8000 manat, ýagny 40 milyon köne puldan tölmeli bolsa, onu diňe baryp gelmesiniň billi, şol adam 8 ay işlemeli, çürüýmen, maşgalasyna pul bermän, 8 ay işlemeli. Haýsy döwletde bu reallaşdy? Ine mysal üçin men berde aýlyk alýan $2,500. Şundan Amerika baryp geljek bolsam $300 bilen $700 arasynda bahasy. Diýmek men aýlygym 3 tane diýmedim diýene 3 tane bille aňyry bäri bak gelmäne ýetdi. Türkmenistanyň adamyň aýlygy 8 gedek diňe Rusya bir tarafa gider ýaly etdiler. Öňsüň tapawudy. Durmuşyň ýa-ni hil maddi ýagdaýynyň tapawudy. Fransada ýaşaýan adam we Türkmenistan. Öňsüň Özbekistanyň orta çaýlyk takminan $350.
üçü de $350 diyenine, diýmedim diyenine 7.000 manat bolýar. Bir tarafa eýem 7 ýaş ol. Bir bolsa 4 ay işlemeli. Bir tarafa gitmek üçin. Şonuň üçin watandaşlar, yani öňem aýdyp gelýän, Serdar Berdimuhammedow MHM ýolbaşçy bilen gürleşende öz garnaşy bilen Anaýew bilen gürleşende ay şu adamları saklap bolanok, Gurbanova öýden hat ýazyp ýatyr. Hemme ýerde jary edip ýatyr. Adamlar aeroportda galýar, näme delise, oý ansa bahasyň ýa-ni ýoluň bahasyny ummasyz galdyraly, şular hiç ýerde gidilmeýär diýip, ýa-ni şey diýip iqtisat tarapdan adamlar blok edýär. Bul adamın azatlygyny iqtisat tarapdan basyş etmek diýmek. Egerde bilin bahasy 8.000 manat bolsa, näme Amerikadan samolyotlar gelýärmi? Ya näme kerosin Amerikadan gelýärmi? Ýok. Samolyot bizinki Türkmenistanyňky, kerosin bizinki. Näme olur ýa 8.000 eder ýaly hiç ýeri oň ýanky mazmunam ýok, hiç ýeri argumentlaram ýok, olur ýaly eder ýaly. Ýok, bular ýürüýte, adamlar çykmaly ýaly 8.000 edýärler, onam 2-3 hepdelap ýanky garaşmaly bilet alyp bolan almak üçin ýagdaýlar kyn. Şol ýaly bular öýleriň biznesi üçin, öýleriň ýanky biznesini ýöretmek üçin samolyot bar bulara. Problem ýok. Bular 3,5-dan aeroportda pul töleýärler, 25.000 manatlyk samolyot, aňyry şulara 6 hisse pes düşýär. Diýmek $4.000. $4.000 bir samolyot alýarlar. Şo samolyotdan diňe ýanky Dubaýa baryp kelip harytlar döküp gaýdyşyň Türkiýanyň üstüne getirenler hem harytlarda pul gazanýar, hem Türkiýanyň üstüne adamlary getirenler o ýerde de pul gazanýar. Ine. Şoň üçin men aýdýan bu döwlet, Türkmenistan döwleti Berdimuhammedowyň garnaşlary üçin we Serdaryň tohum gaýyn tarapy garnaşlary üçin inni ýegenleriň hem tohum ýa garnaşlary gaýyn tarapy üçin edildi. O ýanyna ýallatlar, prokuraturada işleýänler, polisde, MHM'de, harby guluguna şur golýan, şur bolmadyk bolsa, eýýän biz aýradyk şul paraxor tohumy. Şular saklap, habarlary ýok, watanymyzy satyp durlar we bir nokotdan geçen soň şularyň haklary bozulur, şularyň köçüde galar. Şularyň basylar gider. Buram çağılar kösener umumy halkyň içinde. Bunu düşünen o. Ertekün şu tohum bizi kamçılarlar köçelerde, dağıtlarda. Şunu ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Inniki bir habar geldi Attaýew bardy. Öň general prokuror bolup işleýän adam häzir ýanky Sowda ministri edip kabinet ministriniň wekili edip goýdular. Bu näme diýär? Näme şunu şu ýerden alyp şu ýere goýdular. Sebebi şul adamy gen prokuraturdan aýyrmasam ve usiliyeni hükmünü, öğüt tohumunu, kömek hükmünü Sowda ministri etmesem, Sowda giden o. Yegenler üçin, doganlar üçin, garnaşlar üçin, Serdaryň gaýynlary üçin giden o. O näme diýdi? Ünsüren, Sowda ministri şulara kömek edýär, harytlar çykarmak üçin, kontraktlar konwertasiýa etmek üçin 3,5-dan. Bular harytlar allygyny çykarýar. Rossiýa wagon diýär, Awganistana wagon diýär. Ol dogana maşenitsa, ol altına aýdýany, ola gumanitar diýip Awganistana uğradyp, o ýerden pullar alýar. Muht uğratdyryp, ýani halkdan, döwletden hemme az harytlar alyp uğratdyryp, aňyrdan pul alýar da dokumentde muht etdi diýip, ýani kömek diýip bular maşenitçilik edýär. Orsiýadam şeýle. Bütün dünýäden barýan harytlar gidlemek üçin şular Rossiýanyň strategik partner diýip ýani aýtdyrmaly ýaly, ine şu Rossiýa kömek edýär, gumanitar kömek edýär diýip bütün dünýäni allar, bular maşenitler da. Şeýdip pul gazanýar. Ine Berdimuhammedow $150 milyon telekeçilere verdi diýär. Telekeçilere $150 milyon berenine şol alan firmalar yegenleriň, garnaşlarynyň, Serdaryň, doganlarynyň, garnaşlarynyň ýani arasynda bir ýönekeji adamyň atlaryna açylan firmalar. Şo firmalaryň atlaryna bir topar hökümetiň zatlary muht ýagdaýda, ýagny 100 esse, 200 esse arzan ýagdaýda alınıp,
şu zavod, fabrikalarında, bu firmalarda şu haritler öndürülüp, ine şol firmalara, şol zavodlara pul verildi. O Türkmen halkına, görgülü biznesmenlere pul paylanmadı. Hiç kime. Şu 150 milyonu bu hükümet derecede ortadığında öz kardeşlerine. Men öňüme aýdyp gelýän. Bu döwlet dine Berdimuhammed Gurbanoğlu Serdar yegenler şunun tohum arnaşları üçün. MHM, polis, harby gulluk, yani prokuratura, sudlar pikir etmeýän siz şoň içinde. Wagtlança sizi temredýärler, soň hemme adamyny alyp bankrot edip sizden basyp goýarlar. Onsoň näme galýar? Ýene-de siz ölüp gidýän türmede sizin gardaşlaryňyz gullar bolup ýaşap gidýän beýle halk ýaly. Ine tapaldy. Şoňa göz aýlap bilmediler. Ay şuň 5 mandan düşer, erti pul berip sparnyp düşünen yok. Berdimuhammedow Caligula. Caligula diýmek näme? Bir adamy ýanky çinovnygy hökümet işgärini temredýär, hökman kellerini kesmeli. Näçip? Sen kellerini kesmesi sen baýak gidýän, sen misirgä gidýän, sen semrek gidýän, sen opozisiýa pul berip bilýän, sen ýanky öz puluňa privarod edip bilýän, sen seni ýam hukuk döredýän. Ol diňe Türkmenistanda da bütün dünýäde şeýle. Ol diktator sistematy, şoňa düşünmelidir. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ogry ministrim halkyň adamy, paraxor ýa-ni vice-premierim halkyň adamy. Düşünün şol atlara. Eni Söwda ministriniň haky Gylyjyň aýdyşyna görä, bizde çykarylan öňüm gül yüpök stapel mata itin ardany bilen toplum edip ýegenler Türkiýe, Dubaýa, Germaniýa uğradýarlar. Öňsören şunu 3,5-dan alýa. 3,5-dan ýanky 20 nemetsen 6 etse ardan alýar bolýar. Ondan gidip ýarym magadyndan berýärler Türkiýa beýlik döwletleri. Ine şol beren pullaryny getirip 3,5-dan ýapan ýagdaýyny 2 etsesi jüzünden alýar. Eger $100 kazansa $30 ýanky şol haritler almak üçin sarf etse $60 kazanýar. 2 etse däl, 3 etse. Harityň bahasy galýar. Inin sören joraplar, köýnekler hemme zatlar gidýär Türkiýe. Şo ýerde bizim grajanlarymyz öz puluny alýarlar. Türkiýanyň bahasy we Türkmenistany öz garnaşyny ýörýär. Näçip göl satan Türkmenistan? Näçip Türkmenistanyna şol zatlaryň köýnek, jorap, her hili ýa gurallaryň bahalary ýokary Türkmenistandan çykýan zatlar. A Türkiýede ondan arlan. 2 starlan. Asyýa şuraya maşynçylyk dur. Hani gen prokuratura? Hani Türkmenistanyň meclisi? Hani Türkmenistanyň milli geňeşi? Halk maslahatynyň içindäki komitetler, barlyk struktural hani? Ýok. Sebäbi şu döwlet Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, Gurbanoğlu Caligula we onuň ýegenleriniň tohum garyndaşlarynyň gaýyn toparynyň döwleti boldy. Gününden güýşüp gidýär. Hemme yatan adamlara, hemme uklap durup ýogranyň aşagyna gillenýän Türkmenistanyň içindäki adamlara ýa. Asmanyňyz parahat dol görüşde gul geçdiňiz, şonda da asmanyňyz parahat bol. Ýöne bir zady unudýar. Şoň geçenne inni asman parahat adam bolup sizin azatlygyňyz düýünden bolmaýar we hiç kaçan bolmaýar. Ne çağlanadym, ne gelecek nesillerin azatlyk bu tor ýaşaňyň. Sizin namatlyk eden ýanky ýagdaýlaryňyz bilen şu zatlar bu torya ýöne parahat atman galýar, dogry diýemem. Şoň üçin şu zatlary ünsüren. Indi Türkmenistanyň daşyndaky azatlykdy gezip ýören, öz pasportlary, prasroçyny ýanky srogu turan, işe gizlenip gidýän adamlara ýüzlenýär. Gorkup öýe barman, Türkmenistana barman, maşgalaňyz bilen aýryşyp, dagyşyp ýörmän. Türkmenistana barmaly hemme. Pasportları düzeltmeli, maşgala eýişlik etmeli we döwletimizi elimize almaly. Başga ýok. Inanın, sizin azatlygyňyz wagtlaýynça
Siz Türkmenistan'a barılmarsınız. Ol öň İran türkmenler, Afgan türkmenler bağırın bolsa, 24-nji ýylda ýanky aralar kesilen bolsa, ine 2022-nji ýylda ýanky 98 ýyl soň inni türk türkmenler bolar. Siz türk türkmenler hökmüne galarsyňyz şu anda. Sizi getirjek bolup, ýa kösenýän ýa sizi pikir edýän adam ýok. Men öňüme aýdyp gelýän bir gurumaçylykly mafia tohum topory. Sizi gul hökmüne görýär, türkmen halkyny hiç hili ýagdaýda hasap edilen ok, etmeden etmek üçin döwlet gurmaýarlar bular. Bular öz döwletini kurup gelýärler. Soň diňe ol Kaligulany paça ederler, Kaligula paçat diýip we Türkmenistan döwleti ay Arka Dagestan, Berdimuhamedstan, Kaligulistan birat ederler de şonuň tamam. Şondan soň men size aýdym. Hiç wagt siz biz hemmemiz azatlyk Türkmenistanyň halkyna atmaýar. Türkiýanyň gully, nelegal gullary, Türkiýede bostuny galyp şöyle dokument alyp wagtlanýa watansyz adam bol. Türkiýanyň watan edilmeli bol. Şu ýaly ýada bir geçer. Uhlap duruverin. Asmanymyz parahat. Ay men pe gülýäli Türkiýede men ýagdaýym gülýäli 100 euro geçirýän. Men Amerikada $1000 geçirýän men. Gowlay bu Gurbanow näme diýen zadyny bilen ok diýip geriberin. Wagt şotçyk sizin hatawyňyz den ok şotçyk Kaligulan hatawyny diýär. Berdimuhamedow Kaligulan hatawyny diýär. Şoň üçin ünsverin şol zatda. Soň giç bolan soň ah poýz giden soň ylgap durma. Siz hemme zatdan galyp uturup gelýär. 32 ýyl hemme zatdan uturup gelýär. Utan zadymyz ýok. Men size göreýin. Bir protestde çykyp bilmediňiz. Bir gedek bir hakyky aeroporta çykyp haklyňyzdan bilmediňiz. Hiç zat edeňiz o. Biri gelip size eder diýip ýa Berdimuhamedow Kaligula size eder diýip pikir edýär. Senin aklyny niýede? Şoň üçin men sizi oýunturjak bolup aýdym. Soň giç bolan soň oýuntursam, oýunturmasam hiç tapal ýok. Şoň üçin men her wagt aýdym, her kim öz kiçik ädimini etmeli. Sen kompýuter çykmy. Aýt opozisiýa men näme kömek edilýän? Sen ýöne işmi? Aýt opozisiýa mene gorkýan çykmana men näçe size pul geçirip bilýän? $1 geçirip bilýän, me kömek gaýrat edin. Sen ýanky opozisiýada pardon, sen açyk aklyň ýetip ýanky internet bilýärmiň? Gir TikTok'a görüş, düşündir adamlara ýanky öz pikiriň bilen paýlaşyp, pikirleri östürip bir hakykata barın. Her kim öz ýerine etmeli işleri var. Ýöne gizlenip zat edip, ay wagt geçirip özüňiz allap ýat ýurtlarda bagşlanmaň bomj ýaly gedip näme gary bolatdy? Watanymyz baka, baý watanymyz barka. Bir sany gurumaçyk taýdan mafia tohum basyp alan bolsa, gaty ise 1000 adamam ýok şol. 30.000 adam galsa hemme zat bitirýär. Ine şonu aýtjak bolýan. Inni medisina boýunça ýanadygynda bolsa men öňküde çykyş etdim. Medisina boýunça ýanky Berdimuhamedow inni prezidentden ýöne hemme zadyň mafiýasynyň ýolbaşçysy Kaligula bolan soň ýa daşylar şöyle Banisan, şäher Banisan glavragynyň gönnün maňa pul geçir, ýygyna pullary da maňa ber diýip ýanky şondan talap etdi. Olam aýtdy men ministra berýän, ministr size berýär. Ministrim diýme beýle kan diýme gön maňa geçir diýip. Indi şol adamy men çykyşymdan soň arrest etdiler. Hiç bir düzgünçük tapman soň, halk galyp başlan soň, şul maglumatlar hemmelere ýaýrar. Gurbanyň aýdan zady dogry bolar. Adamlar ynanyp başlar Gurbanowa diýip şunu goýberdi. Damaşny arrest. Ýöne o diýmek erteki güne işine başlanana şo pullar bermeli bolýar. Ünsüň Milli Geňeşiň ýolbaşçysy ýaltanman oğul daşydan gelen soň oğlundan açýardyp ay oňarmadyň şuňa zeret diýip gidip korrupsiýa schemasyny açyp täze pullar çöplekden. Kim ol milli lider? O milli korrupsiýoner ol. Milli kezzap.
Neşekeş Gutor'un idiot milli kezzap Caligula. Başkaça deyip bolan o. Men her çıkışımda sövmeyin diýenmem. Men başkaça şonu atlandyryp bilemok. Göwnüm bilen şoňa hormatlan, ýani prezident diýjek boli diýere hiç argument ýok. Bir eden işi ýok halk üçin şu 32 ýylda ne ministr bolup, ne vice-premier bolup, ne de prezident bolup, ne de milli kengeşiň ýolbaşçysy bolup halk üçin eden zady ýok. Lewapda, uraganda bir moňgoly adam ölse konsert berýärler. Ul konsert berýär. Gitara çalıp, aydım, hedil edip. Ondan bu adamı ne dövlet unut bolýar? Bu adama ne Türkmenistanyň geleceğini unut bolýar? O sen Türkiýede çopun bolup işläp dursun. Sen şu adamı näme araşýan? Hiç. Ay men näme diýin? Men mal bakýan, men ýa-ni bilimim ýok. Oho, dogun azatlyk almak üçin bilim gerek gel. Institut tutmaly, günay diýin. Haklaryny talap etmeli. Türkiýede mi öýe barmak boldy? O ýerde näme çylygyny gul bolup işlejek? Siz gul bolup işleýän bir nokotdan geçen soň gaýtsak diýsem gaýt bolmaýar. Ananyň? Bolmaýar. Siz Türkmenler bolarsyňyz. Ay Türkmenler bolup gezberjek Türkmenistana barmasam bolýar diýsen, sen watanyňa däl. Sen öz çağlaryna namakdyk edýän. Maşalanyň aýryşan bolsaň çağlaryň bar. Allah'ın öňünde sen şoluň ýa-ni en atasy bolýar. Sen şoňa şu çağlaryna ýa-ni namatlyk eden bolýar. O men watan boýunça gurulmam edim. Öz ata babalygyny namatlyk eden bolýar. Utunma şu zatda. Bizim meclisimiz var aýtsam. Bizim meclisimizde her ýygnagynda ýürütülüşdirilen, ýa-ni her edaradan migrasiýa, MHM, prokuratura, notariuslardan 3-4 tane adam gelmeli, gatnaşmaly. Şu meclis bir zat çıkaranlar halktan gelen adamlar hükmüne şular spektaklın aktörleri bolmaly. Ine şu spektaklın aktörleri bolanlar şu adamlar ýürüte bir missiýasyny ýerine ýetirýär. Missiýa diýmek bir zadaniýasyny, bir borçlaryny ýerine ýetirýär. Olum näme? Şol telewiziýa alanına ýa-da şol içindäki meclisdäki wekiller öz paraxorlugyny ýa-da öz setlerini berenne halkdan gelýän eken diýip pikir eder. Telewiziýa görkezlerine ine halkdan gelýän eken jemgyýet adamlar diýip pikir edip bütün dünýäni allar. Hakykatdan bolsa ine bir notariusny guruşdyk. Notarius diýär. İki ýyl ýaş gelin gyýlar aýdýar. Siz işe de gelmän. Biz size işler. Şu çeýerlere, meclise gatnaň diýär ýürüge düşüp şöyle. Siz ýaş adamlar gatnaň şöyle siziň aýlygyňyzam, işleriňizam ýürüdir. Arkyň şoňdan bolun. Ünsürüm. Notariusyň içinde ýürüte 2 adam çeýerler üçin we meclise gatnamak üçin. Niye mawzatlar? Türkmenistanda. Näçip Türkmenistan psixbanitsa. Näçip psixbanitsa? Kezzap, yalançy, paraxor, neşekeş, gutoru neşekeş, neşe urup kellesi aň uç giden meýläp durun, akylsyz Caligula Gurbanoğlu durundurýar. Ogly, ol ýumuş oglany, näme diýse şonu diýär. Kagasyz bir adam ümmet bilme boýnamaly, men arkadagyň ýanky Caligulaň işlerini dowam etjek diýmek. Eger şul adam Türkmenistanyň türme ýasap, onan psixbanitsa öwren bolsa, inni Serdar Berdimuhammedow şuny sirke geçirmeli. Sirkede bir hemmemiz klown bolmaly. Sebebi Berdimuhammedow super klown. On ogly inni klownçylyga girmeli. Diýmek, ol at şap başlamaly, itler bilen gezmeli, rally edip başlamaly, gitar oýnap bilmese, dutarjy oýnamaly, aýryrak onam oýnap bilmese, aşk oýnamaly, bir zat oýnamaly bulam. Halka öz medeniýetiniň ösenligini görkezmeli. Şoň üçin şu psixbanitsa barýaly halkam ýolbaşçylar bolan soň mejbur ýagdaýda şu psixbanitsadan sirka barýar. Ine hormatly watandaşlar, belli bir nokotdan geçen soň o sirki durup bolmaýar. Ve biz
Türkmenistan'ı gidirir doğru. Şuraya yankı meclise yadayla ok geçer. İnni dayhanların yadayı toğuk su tölünmese halka hükümet mağdiyinden berilen haritleri berdirmeyen. Sen haçanla yankı subsidi hükmünne alyan çörün, etin, kuşun yankı haritlerini alanla, adı haritleri mağdiyinden egerde toğun tölünmelik olsa, egerde gadın tölünmelik olsa sana yankı şol adı haritler veren var. Men bir daha düşünemem. Adı mağdiyina adı haritlerin bakarları bilen ve adı haritlerin bilen gasun arzunaki bağışık ne yani? Men düşünemem şol. O görgürler pul bolmansa şol adı haritlerini alýarlar. Mağdiyina oçuda durup üçünden mer çörek yok, şöyle oçuda durup alýarlar. Eger ulun pullary bolmasa gazyňam tölerdi, suwňam tölerdi. Bular näme diýsem? Bular baýlykda, pullukda girip ýöler, halkyň hal ýagdaýyndan habara ýok, aňyrda dursun. Habarlaşsan elen. Ölsün ýa. Ine şu Caligula Gurbanoğlu ölsün ýa hal. Şu ýaly bir neciz, sıpatsy bir biýawra ýadam Türkmenistan dolandyryn ýagdaýyna ine şunu göre biz barýar. Şunun için hormatly vatandaşlar, şu adam Afganistana, Rossiya humanitar kömek diýip mukty berýär, ýöne öz halkyna berip galanlar hiç tak mukty ýok. Pul tölediýär, gasu tölemesen adı haritleri ýok. Ol biz näme güne etdik bu? Bul neşe keşe? Bu torun adama biz näme güne etdik? Ya şunun tohumuna biz näme güne etdik? Bunu ýaly halky ýankı eder ýaly. Şonuň üçin ine şuraya ýagdaýlar bolup geçýär. Adamlar çilit ýagda oturmaly, paxta ýagda diýip, ýankı Russiýadan öňgelen ýaglaram satdyranoklar. Güne bakar ýaglary ýa beýleki ýaglar satdyranok. Adamlar paxta çilit ýagyny, ýankı ýen ýagdaýynda onun böwreklerine problema çykýar, onun saglygyna problema çykýar. Ol Türkmenistanyň Caligula ýa Gurbanoğluny Gurbanlyğa täsir edenok. Näçe halk kösense, şonça kelliler galmy. Näçe halk kösense, näçe tarapdan bir topar tarapdan batyşlar bolsa, şoň iýme çörek bolmasa, bular şu çörek bilen ýanky daşynyň içine şol daşynana Türkmenistana pul bermek bilen içindekiler şu zordan pullaryny tapyp öz ýanky çörek bilen güýmeni aýaga almalar diýip ýürütülüşdirilen tehnologiýa, strategiýa diýilýär. Bunun arkasında Hramovdur. Bu şulatlar barlap, informasiya alıp, şunu dirijilik ediyor. Şimdi halkın içinde, halkın içen ağ sularının kovullarına yığınlar barıp suyu düşerler. Köpet Dağ'da, Levap'ta, Palimex denen yerde, Yokor Kerkide su araştırıcı kompleksinin yürütülüştüren kovulları var. Yine şöyle varıp suyu düşük kaydederler. Halk içerler deyip yankı hapa eşikleri bilen, yani hapa eşiklerini çıkarıp hapa bedenleri bilen giyip suya düşüyorlar. O yerde hiç buna hiç taktik bilen yok. Şuraya adam sıyla bulmadık, şuraya medeniyet bulmadık, şuraya bihip ve adamlar Türkmenistan'ın prezidenti Serdar ve onun kakası yankı Atogul Caligula başlaklayın bizim arkamızda dur deyip itçerini diyorlar. Inni Daşoğuz'dan haber geldi. Daşoğuz'da ağ suyunu içeri yerler. Porsa rezinin plasmasının iyisi var. Şimdi Türkmenistan'la 30 yıldan beri bir topar milyardlarca pulu yankı giyek nece zavodlar, fabrikler, caylar kurulup olum satılman yani kırıda kim valyuta verse şuna satıyorlar. İnni hedir Aşgabat siti kuruyorlar. İnni Ahal siti kurup onam arkada siti etcek oluyorlar. Onun içinde de yankı öz atının akkan atının yani prospektini vuracak oluyor. Prospektinin başına da onun gıdırlan şeklini koyacak oluyor. Adamlarda su yok. 32 yılda Türkmenistan'la
Suwlar yok adamlarda, içmeyene, ağız suwlary. Türkmenlerde Türkmenen gazyny, TV gazlaryny, ata-babalaryn goýup giden zatlaryny bütün dünya satýar da Türkmenistanda gazifikasiýa butorany. Käbir uğurda gazam yok. Türkmenistan'da käbir uğurda tuvalet yok. Jaýlarda gurulan jaýlarda tuvalet yok. İşlän ok bolsa. Şo zatlary üns bermän burur. Ýani halky edip halka gerek galanda ya halka behrit bolsa eden oklar. Öldüne behrit bolsa o halk ölüp geçsin edýär. Gerekkä bolsa da edýär. Şo ýaly paraxor, kezzap, bir tohum mafya, gurulmuşluk taýdan gurulup bizim günne ýani ol möýýaly günne bizim döwletimiz artyp otýar. Ýa-ni bulan kömekçiler, paraxorlar, MHM, polis, prokuratura, kabinet ministri, hökümetdäki işleyen paraxor, yallaklar, ýürüýte yallaklar goşunanma, aýdymçylar, akış sapardan başlap. Bu pikir eden ok, olurum ya neşekeşmi ya, näme ya, kirledi gidenmi? Ertir şol Türkmenistan'na biz ýaşamaly, siz ýaşamaly. Siz gamçylarly. Akış sapar aýdym aýtmasa gamçylar birge gel. Şu günlere baryp oturýarsyň, näme kirleňdi içden. Şu ýaly hadisalar bolup geçe men şu zatlary näme düşündirýän detallar bilen. Nire barýanyňyzy bilseňiz gowy. Kuş toýnan ýaly öňüňiz seretmeli. Ol gelen zat gelberede ay ölmer saat dip geçseň ölmersiň, ýani gul bolarsyň. Azatlygyny bilersiň. Inanyň dünýede iň gymmatly zat azatlykdyr. Azat oturunyň, azat gurulanyň, azatlykda biri bilen ýani gatnaşanyň, başga bir halk sana serdende azatlyk halk diýip sana gowun ýetip, sana hormat goýup nimedenden şu zatlardan mahrum bolýar. Näme? Türkmenistanlar, Türkmenler bütün dünyada belli. Ol Kaligulan ellerini oşap, ol Sapar Türkiye'nin ellerini, ayaklarını oşap, bütün dünya belli bolýar. Men size bir video okudum. Yani, şoňa bir üns berip serdim şoňa. Yani bir minut. Ay, sen alýan Türkmenistanyň awra ýetik dünýäde diýseňiz, men sen bir video okudum. Gowy berip serdim şoňa. Men sizlerge garantiya menen aýtam. Bul günde ötür, 1 ýylda ötür, 2 ýylda ötür, prezidentlik şaýlawda girek. Men adamlaryň karakterini bilem, emnege jöndendi ekenini bilem. Sizler bilip kaldylar. Eger ошол skema ötüp turgan bolsa, biz Özbekistan emes, Kazakistan emes, Türkmenistan bolar. Muna biz hazır karakterimiz menen symykdanabız. Göz garandy emes, biziň deputatlar talaşabız diýiz. Eger anday tartip gele turgan bolsa, elge dagы men jogapkerçilik menen aýtam. Türkmenistan'ın parlamentinde oturup jügünüp durup kolçak turasın. Var arabada jügünüp durup kolçak turasınlar. Talap kılsa jügünüp durup полусогнутым положение будет аплодировать. Gelet al. Gelip atar. Kalıyorçular aytıp atar. Tandaklar. Eljuk. Parlament. İki yol var. Tanda aldılar. Tura meni köpü gün öyle tura emes. Komissiyanın kabul alıp uşul talaşlar çıkıp oturdu. İkinci yol da var. Bu Türkmenistan'ın yolu. Tüp girip arasına. Köp bitmeksin. 1-2 yıl. 1-2 yıl. Men adamların karakterini emnege jönдөmdü eken, emne oylap atkandaryn bilem. Sizler de bilesiňer. Kimler bilikке gelip atkysy gelgenini bilesiňer. Al ukluk kalsa başkası gelip durur. Anısını da biliyoruz. Doronbay aytkanda şorda kırgızım. Просто выборың çok. Anısını tanıdasan da Mamay'dan görü, munusunu tanıdasan da Mamay'dan görü.
Andan göre şu bugünkü sistema aydan açık, talaşık, Kırgız'ın mentalitetinde var. Kesken barma oğurbayt degen. Deyip, şunu açık sistemanı siz tabayız mı? Tora kemçildigi var. Konstitutsiyanın. Senin hormatly vatandaşlar. Näme diýär şol adam? Siz ýa Özbegistan'dan değil, siz Türkmenistan mı bolsaňyz? İl çakış pardon. İl çapışıp ýa-ni iýgilip il çapışıp oturursunuz diye. Ine ünsverin Kırgızstanyň azat döwletiň parlamenti ýa-da döwlet öň. Bizden öňe gidip azatlykda arqyn beýleki ýa-ni jemgyýet soragyna bizi iň erwet zat hökmüne görkezip düşündirýär. Öz halkyny. Men şoň üçin ýa şu zatlary pikir etmeň opozisiýa aýtdy. Ýok, bular resmi taýdan materiallar görüp towu edýärler. Şol ýa-ni deputat çykyş edip ýa-ni mejlisiň azaty şeýle diýär öz nimelerine. Biz şu ýoldan gitmeýäli. Bu Türkmenistany elter bizi. Ýa Türkmenistanyň ýoluny elter. Biz azajyk ýa-ni opozisiýa edeli, biz açyk tanqid edeli, konstruktiv tanqid edeli ýöne biz görüşeli ýa düşündirýär. Men siz düşünýärsiňiz aýdan zatdan. Ine şu ýaly bizi Türkmenistanyň jemgyýetini, Türkmenistanyň halkyny, Türkmenistanyň döwletini, Türkmenistanyň mejlisini tanqidden hakykat hökmüne iň bir erwet zat hökmüne görkezýär. Diňe bular diýär, bütün dünýä. Kırgızlar ülkeden siz düşünür ýaly. Siz düşünür ýaly, ýöne bütün dünýä şeýle. Ýewropada da sorasaň, Hudaý saklasyn, o döwlet hälem ýa halk alman näme işler diýip maňa ýaly. Ýewropa döwletlerindäki jemgyýet gurumlary, ýolbaşçylar halk näme çykaranok, näme boldy, siz näme ýa-ni bir jaduwy barmy? Halky jaduwy ilişdirýär. Näme çyk halk karanok, näme çydap bolýar bu zatlar diýip aýdýar. Menime düşündirýän diýip aýdýan ýöne biziň bir ýolbaşy bolsa biz hormat goýýar, ýa-ni biz başga azyk ýa-ni hormatymyz uly, ynanýar adamlar diýip ýa-ni gras goýan gepi ýöne hakykatan şeýle. Emne daha şowuň suw şeýle bolansoň men ýene de Türkmenistanyň gelen habarlary geleýin. Adamlar magazyndan ýa-ni baklaşka suwlar alyp şol içýärler. Öňün pullary ýok, indi ýa-ni magazyndan suwuny çelli almaly bolýar. Men şoň üçin ýa näme etdi Berdi Muhammed 30 ýylda. Daşo welaýatyň suwuny urunmady. Näme etdi? Lewapdan maňa jaňa diýerler, Seýret Muradaga bizde öýümizde tualet ýok, täze gullanjaydy. Ol 5 litrlik nime ýa-ni 5 litr kraska üçin ýonks bar. Şonun skoç bilen tualet ýasap, bir maşgalat tualetin öýde diýär. Ertesi gidenim bir taşlak gelimi. İnanmadım, men suratlarını, videolarını gördüm. Togo değil. Ben niye var ya? Ol gurlun ahal yankı siti ya arkada Caligula siti ne meğer? Halkımda ölüp tuğa. O ne hemen düşünür ya? O düşünür ya bir dadi. Şular öz gurumaçılık taýdan gurlun mafya tohum dine öğüller üçün öğüllerini ayal gıydılar, krafa çalınıyor, balağımıya 3 milyon dolarlık yankı poştan sportivli karlar sürüyorlar, samalyotlu gidecek yerine gidiyorlar. Bunun hatta konstitusiyanın yok ortuna, hem de adının yok ortuna eğiyen bağlar, bizim şu konstitusiyanın içine küçük haklarımızı alıp bilmeyen gullar. Eğiyen. Neyce köp günler geçti, şonça bizim gulluluk yankı borçamız berkidilýär döwletde. Sağ bolun MHM işgärleri, sağ bolun polis işgärleri, parafor işgärleri, MHM, polis, gen prokuratura, suwutlar, harbuluklar köp taňar ýalkadyn türkmen halkyny gulçuluga, gurumaçylykly eltýänimiz üçin. Sağ bolun. Mejlisdäki Gulşat Mamedowa we onuň aşagyndaky ýallaklar Milli Geňeşiň içinde, ýa-ni halk maslahatynyň içindäki duruşu paraxor ýaşullar köp taňar ýakadyn türkmen halkynyň adyndan gurumaçylykly haramdagyň daşyna üýüşüp, Caligula'nın daşyna üýüşüp
Türkmen halkyny azatlıktan gurmaçylykly ýa-ni dabaraly gulçulugy etýän üçin. Men başgaça düşünüp bilemok bu zatdy. Namysyňyz bolmasa, sizin wyjdanyňyz bolmasa, watansyz watanyň içinde ýaşap ýören bolsaňyz, öz ýa-ni aljak giýdijiňiz, pullaryňyz, kiçik awantažyňyz üçin tohumuňyzy satýan bolsaňyz, men näme diýeň? Size watan gerekkä, size durmuş gerekkä. Biheppe ýaly ýaşap gidýäňiz, ölüp gidýäňiz şoňlaryň muhtarya. O sizin ak sakallarınız, o sizin terpekleriniz, doğumlarınız hiç satmıyor. Egede kelleriniz boş oldu. Şuraya ýagdaýlar bolup geçýär. Men näçip aýýan, men gaturlaýanma da siz bagşlap bilersiňiz, men hakykat aýtmasam, şol bize ajam bolsa, süýjäm bolsa, biz şonu bilmeli. Haçany men türkmen halky diýenine içinde menem badyrm. Unutmaň şonu. Ýöne bizin boldy, men bu maskaraçylygy beýleki döwletleriň parlamenti bizi mysal hökmünde görkezde ine bir nejisat bara, şuňa bir baraýmaly Türkmenistanyň ýoldy. Bize aýtdylar o zatlar. Bolýa opozisiýa ynanmaň. O deputat ynanmaň bolýar. Ol Türkmenistan bilen hiç aratmaşy ýok. Ol mysal hökmüne ýa. Diýmek şu temany bilýär. Eger o bilýän bolsa, bütün dünýä bilýär. Şu ýaly ýagdaýlar. Indi şu ýüpekçiliň dogul boşnamalaryny doldurdy diýip kabmina okuryjylyk boýunça jogapkar ýazmaradyw Serdara daklad edip berdi. Gowaça da ýok, ekin meýdanlary atyldylar, dogul suwaryş geçirilmän soň ekilmese de ekildi diýip, ýa-ni ýüpekçiler planlary dogulmasa da doguldy diýip, bütün Türkmenistanyň içinde hemme maglumatlar ally maglumat. Serdaram ýokardaky Gurbanyň Kaligula da bilýär muny, hemmesi bilýär. Bu bir iki taraplayın dil baglaşykly oýun. Ministriň alýandan bilýär Serdar. Hemme adam bilýär, ýöne mene bilmedik siren bolýyn. Sizem maňa daklad edin, sizem bilmedik siren bolun, men bilmedik siren diýip ýa-ni bir anekdotyň ýa-ni oýunlar bol. Şu ýaly bir maskaraçylyk. Hökümetiň içinde maskaraçylyk. Elbetde hökümetiň içinde maskaraçylyk bolsa, onda daşyna 100% maskaraçylyk. Görgüli adamlar öýleriniň içine çelli kirmek ýüpek gurçugyny bakmak üçin, seretmek üçin ýaşan öýlerini çenli boşadyp, şo ýerlerde östürip, ýa-ni gurçuklary planlary doguljak bolup etdiler bolýan. Olary ýa-ni hökümete beren gurçuklary, ýa-ni ýüpegi gazanan pullary edilen zähmetine görä, çykdyjylygy görä hiç zat yapmady. Indi kerek şular bize etjekler diýip eýýän boýunanlar. Şu zatlardan Kaligula we Serdar peýdalanyp ýüpekler alyp hal dokudyp, onam ardanmakadan 3,5 manat ýa-ni dolardan manada geçirip, ona daşyp da satyp, bu pullar gazanyp, ýegenler, dogonlar, Kaligulaň garnaşlary, Serdaryň garnaşlary gazan. Ine bir tohum gurumaçylykly mafiya topary gazanýar. Bizim daýhanlarymyzdan kösenýär. Bizim kärneçilerimizden kösenýär. Bizim ýa-ni hökümetdäki ýöneköy işleýän adamlarymyzdan kösenýär. Ine şu ýaly bolup geçýär. Suw ýetmezçilik gaty halky gynayar. Daýhanlar öz husus mellerinde ekin buğdaýlaryny, miwe bakçalaryny suwayak bilmän kösenýärler. Diýmek, daýhanlaryň mallary üçin otlary, öýür meýdanlary gurap galy diýmek, ine güz açlyk başlanar. Gıtçılık başlanar. Ady haritlar bilen bütün dünýäde gıtçılık bar. Türkmenistanda mundan beter gıtçılık bar. Açlyk bar. Şoň üçin taýýarlanyň şu zatlara öňünden un alyp goýun. Öňünden ýa-ni bakça önümlerini guralyp ýygnak goýan bolýan, öz günlerini görür ýaly taýýar bolun. Gurbanyňly ýa Serdar, Kaligula ýa olaň tohumdan size toklanma. Ýöne ine ekin meýdanlary, ýegenleriň ekin meýdanlary şu Kaligulaň tohumynyň, Serdaryň tohumynyň gaýyn tarapyň ekin meýdanlaryny
suwma, mehanizmlarma hemme zat gülýärli. Fermanyň mallarına yorunca, bedek kipleri, jymyk, şulha, sarun, buğday yarmasy, kepek ýaly hemme iýimler bilen ýani mallar bakylýar, guşlar bakylýar we şul öndürilen ýani guşlar, mallar Rossiýa bilen Awganistana gidip valyuta kazanylýar. Bizim halkymız onun gidişi görenok. Şu haritler Türkmenistanyň içine satylmak halkymyza. O haritler dine eksport üçin we yegenler ulun doğun garnaşlary, gaýyn topary, Serdaryň gaýyn topary, Kaligulaň doğun gaýyn topary kazanmak üçin. Bizim türkmenlere hiç sat yok. Ön adamlar bağlı tutup hugullardan yani açık kazanyan motorlar, öz maşgalaryny ekleyen motorlar, halka ardan bağlı satyan motorlar, indi hugullara yegenler aldy. Bağlygym tutmam. Şu yani Türkmen halkyny gününden gawak gelýärler. Türkmenistana çağlar doğulýarlar we ölýärler. Käbiler ekologiýanyň we saglyk goruş sistemanyň çökünligi sebäpli invalid bolýarlar. Wagtynda kömek alyp bilmeýärler, saglyk kömegini alyp bilmeýärler. Enesi dogup bilmeýän çağlaryny ýitirýär. Ul çağı ölümçül statistikany girýärler. Türkmenistana çağı doluş has beselli. Bu gidişine gitse bizde 3.750.000 dälle onun az bolar adam. Sebäbi ünsüren men öňüme aýdyp gelýän goňşy döwlet alaly Özbegistan. 30 ýylda 20 milyondan 35 milyona galy 65% halk galy. Biz 3.950.000'den 3.750.000'e düşdük. Ola min tek 3.750.000 mi, 3.5 mi ya 3 milyon mi onu hasap edip statistik kesitler mesela biz takminen aldık. Yani hükümetin gizli maglumatlarını alıp hakikati alıp seyrettik ne şuna vardı. Ötüş olmadı. Demografiya soruğu çözülür noktada. Demografiya soruğu çözülür yani inilere, yaş çatıncılara, yaş maşgala bu kömekler etmeli. Sosyal tarafından, yani hal maddi adalet tarafından yaş enelere, yaş boljak enelere ýürütürleşdirilen institut materi dönkü vardı. Yani ene bilen çağan institutu vardı. O yerden Rusya'dan güýçli spesialistler işleýärdi Türkmenistan'a. Sebäbi umum statistika boýunça Türkmenistanyň iň uly çağı ölümçülük boldy. Şoň üçin güýçlendirilen ýani Usyny hökmüne orsetden spesialistler işleýärdi. Men tanýarym köpüsini. Häzirki günde olara gitti. Bizimkiler pul berip giýýärler. Olara tejribesi ýok. Umuman ölümçülük ondan beter gitti. Türkmenistany ýol boşy gelenler onun esas maksady halkyny östürmek, yani halkyň möçberini östürmek ve Türkmenistanyň şu halky bolarýaly ýaşaýyş şertleri düzüp ansatlaşdyrmak. Hani şol jogapkärçilik işin prezidentiň halk deňeşiň ýolbaşçynyň şu jogapkärçilik işleriniň haýsyny etdiler. Hiç haýsyny. Diýmek 32 ýylda şular gitara çalyp, neşe çalyp, at çapyp, rall edip, ay şu etmeler zatdan hemmetini edip görüp, hakyky etmeler zatlar etmän gezipýär. Inmaýdyň şular Kaligula, özüne Kaligula diýen Gurbanuly. Kimin milli lideri? Halkyň milli lideri mi ya öz Gurbanuly gurnulan mafya toparyň milli lideri? Yazın komentarlarda. Ve devam edeli yine lagerler açıldı. Lagerlara yani medeniyet müdürlerinin morimlara, basışları var. Şu çağa takmış şuraya iyi verir yani ve şu enatalarından pul yığınan allığına basışlar ediyorlar. O görgüller çağlarını iyi veriyorlar. O yerde iyi mi tempes, şertler yok. Şolların havarlaşma olan yok. Hiç ilyadayda yani öýünün gowy şertleri yok baran yerlerinde. Dine basışı üstünden iyi veriyorlar. Ön lagerlarda men köp boldum. Her ýan tomuz kaka men lagerlara iyi veriyordu. Ananın men öýde gülüp aýdym. Okuw oturdy pala girýän diýen ýa-ni
lagerlara giderdim. Bir lager otursa beyleke giderdim. Üçüncü ayım ova giderdim. Yani öydü ön türmelerde etap gidiyen olsam benim lager olsam ova giderdim. Şoňçy lagerlar hemmetini gördüm. Şeýle bir şertler vardy. Seni günlüğü yatırýarlar, nahar berýärler. Ýürüýtürlüşdirilen adamlar gelýär, futbolistler, sportsmenler, cemiyet işgärleri, medeniýet işgärleri, hatta yılan tutýan adamlar gelip, yılanlar näme tutmaly, skorpionlar näme tutmaly, gurrun berýärler. Biz köp açyşlar edýärdik, köp zat öwrenýärdik. O zatlar gitdi. Ol türkmeniň aýdaşýaly orsam gitdi, item gitti, yipem gitti diýişýäli, hemme zat gitdi. Sebäbi bizim kadrlarymyz ýok. Biz şonu gurulmaçylykly edip bilen ýok. Gurulmaçylykly eder ýaly. Bütün sistema paraholga ýatdy. Ýok şo zatlar. Indi şeýle bir habarlar geldi. Üniversitede girecek bolsam $65.000 bermeli. Balaň çağlary okabiliýe, ýöne garyplaryň çağlary okap bilen. Pedüçilişe girmek için, teknikuma girmek için $15.000'dan $20.000 çelip talep edýärler. Men instituta girecek bolsam $90.000 talep edýärler. Egerde birden ýuridiska girecek bolaýsaň $150.000'dan $160.000 çeldi. Yani nırklar. Näçe ýuridisk kymmat sebäbi soň şu adamlar MHM'de, poliste, prokuraturda işlep o ýerde alýan paraholuk ýokary bolansoň, yani mediklerden. Şoň üçin şulardan nırk ham köp alýar. Indi söýerim. Hormatly vatandaşlar. Şu adamlar $150.000 pul berip okuýarsa, okuwda da ýene bir $50.000 yani molimlere berip tutaraýsa $200.000. Şular niýe şo pullar almaly? Elbette haçanla işlep başlaganda diňe paraholçylyk edip alaýmasa, nerden gaýtardyn? Hökümetiň aýlygyna gaýtarp bolmaýar. Diýmek, şu sistema başyndan parahollyk döredip, şol adamlara parahol ettirip, soň paraholun bu tarapynda bolup, ýene de bize hak alýarlar. Bu bir sistema. Sebäbi gurulmaçylyk taýdan gurulan. Gurulmaçylyk taýdan gurulan bolsa, şoňa sistema diýilýär. İýdigidir, yani gaýtaranýar. Şoň üçin geň görmeliler, näçe bizde parahollar guturmak. Fabrikda taýýarlanýar, uniwersitetlerde, zatlarda enatarlardan pul alyp, oňsoň şu çağıjyklar bilim alman, ýene de parahollyk edip, yani ýaş spesialist hökmünde işe başlap parahollyk etmeýän mezun bolýarlar. Egerde şu okuwlar muhtemelen onda parahollyk etmeliler. Şu bizim metbuat boyunca, medeniyet boyunca ve ilim medeniyet boyunca ilçek reformalarını şu mümkünçülükle berýär. Egzamin muht, sen girýän, ýöne dokumentini berýän, alýarlar. Ýöne birinji kursy toransoň, yani egzamin tapşyrmaly, ikinji kursa geçecek bolsaň, 2-den 3'e geçecek bolsaň, olam uly zallarda kameranyň aşagynda. Hiç kim pul berip bilme, alyp bilmeýär. Şöyle kamerada görünse, prokuratura işini görýär. Studentiň, yani molim. Ine Ýewropada şeýle şu. Ine eskerleriň ýagdaýy. Eskerler, ofisiýerler, praporçyklar, yani ýokary derejede işleyen eskerler, ýaş gelen eskerleri öz telefonlaryny her munda, yani 20 töledip enatalar bilen gürleşdirýärler. Onda da enatalar jaň edenler, maňa şunu getirdiler, muny getirdiler diýip bir paraholun täze açyş formatyny tapdylar. Ünsürüm. Paraholuk Türkmenistan şeýle bir ösýän bolyp, täze formalar dörekdi otyr. Biz paraholuk indurup bilmeýär. Indi şular ýani atomlar ýaly, mikro elementler ýaly öz paraholuk formalaryny ýani açylyp gidip otyr. Şoň üçin biz ýeňilmeýär. Biz başyny aýyrmasak, aşaklary eýem çalışmaýar. Ýokarylary, yani ministrler, harbuluk ministrler, gormak ministrler, hemmesi ýokardan aşagyna pul getirdik, yani ýüzlenýär, aşaklaryň näme? Pul galan, yani ýene de iýlatdan almasa kimden alsın? Şeýdip gelýärler. Şoň üçin eskerler gul hökmünde işleýärler. Indi ýegenleriň gaýyn toparlary, Serdar Kaligulan gaýyn toparlary, sallatlary açyk
muht gullor hükmünde öz melleklerine, öz yankı ekrançılık meydanlarına ulanýar. Ine gulçuluğun eýýän birinji formasy, hakyky formasy. Sen muhty işleýän we yankı şul mafia topor tohumy işleýän. Kaligulan mafia topor tohumy işleýän. Şunu ýa-da atdy bolup geçýär. Lewapda Lewap vilayetinde 10 ve 11. koloniyaların arestantlarının yanına duşuğa dine Göktepe ve Aşgabat'taki yukarı işte işleyen adamın doğun arnaşları, yeğenlerin doğun arnaşları, Kaligulan doğun arnaşları ve onun tanışları geliyorlar. Arestantları o beylik yönü adam oğurdaki kidi yeten olduydı. O yerdeki yaşayan adamlar görürler. Gelilen o birinci. Şuruluk verilen bu şu. İkinci, vilayetten barmak için bir topar dokumentler diler. Dine teste 70 saat içinde test almalı, ondan pul verip almalı. Beylik dokumentler yığınap yetişmeden olum köyüye. Şuraya kıyınçılıklar var. Yollar vilayetin ardına açılı deyse de yapık. Hemen adı önküyal yapık. Bir vilayetin beylik vilayete gidecek olsan bir topar dokument yapmalı. Yani şuraya Türkmenistan'da ýagdaýlar kyn, türmelerde biznes gidip dur. Türmeň ýoluşlary, ýa şu biznes ýöredýär. Gurgul arestantdan ölüp gidýän garnaşlar bolýar. Tiýa garnaşlar gelenler nahar getirýär, eşik getirýär. Tiýa türmeň içinde üçüncülük ýok. Berýän nahary ýerýärler. O naharlary iýip sen wara hükman ölürsiň bir näçe wagtdan. Şoň üçin garnaşlar bilat arasyny getirip bir bedenge vitamin almadan olamıyor. Elbette içinde paraholuk edip oturunlar, olur yani karol yağı yaşaya, pul verip saklaya özlerine. Yöne beyle ki hakikattan gelen adamlara, bir güne vatanın adamlara dini köseni. Inni men çıkışımı demleyecek olyan, bir daha da içecek olyan bizim halkımıza. Eğer de bir katı şart yağdayda kıssağlı ayağa almasak, ona yakın günlerde bir ağaçlığa tezi var olur. Son hakiki garip günler başlar. Yeğenler ve gurbanlığın, serdarın, karnaş tohumu bağlar olurlar. Beyleki yanlakçılar vaxtlayınca bağlar olurlar. Entek odun dipe gitmeke. Qalım hem adamlar şunun kullar olur. Şun sen marda biznes edip durursun. Ya Aşgabat'ta. Yeğeni geçip şuman gerek değilse gününden oran peyli artık dur. Elinden biznes alırlar, mağazin alırlar, maşinler alırlar. Sebebi yurt olun. Sen hiç yıl hakkın yok. Gününden haklar adalık geliyor. Anladın? Sizi göremez o adatları. Bunlar ertiden turup dine sizin adatlıklarınızı adalatmak ve Türkmenistan devletinin yerden gelen pulları, daşından gelen pulları, salgıt pulları uğurlamak bile. Anladın? Şu adamlar ertiden turup şu bizim vatanımızı uğurlamak için öz vatançılık duygusunu kaldırıp giyce bunu işliyor. Biz bolsa yine bana bir can diye ağlar. Murada oni maldırar. Men sana can etmeyen korkuyorum. Eğer de sen Türkiye'de yaşa, bana can etmeyen korkuyorum olsan. Eğer de sen zatlarını alyan olsalar, ölüp diyen tohumun diyen kazanın olsan, kardılar alıp daha dedi. Onam alyan olsalar, canını yıkyan olsalar, senin imsin oturuyan olsan. Doğunca hiç vakt iyiliğini almarsan, hiç vakt adatlığa çıkmarsan, her vakt gizlenip gidersin. Sen bu dünyada yok. Sen illegal. Sen ne pikirin var adat, ne sen pikirin aydı bilyen, sen bir görünmeyen bir fantom. Şunun için eğer de sen can etmeyen korkyan olsan, onunla beylik zatlara anarda dursun. Her vakt bana ayyarı Muradağ'ı niyam etmeli. Oho, Karadağ'ım men her çıkışımdayken niyam etmeli. Birinci komentariyar, ikinci videoları paylaş, üçüncü yüzünü açtı, haklarını alıp başla. Ondan korkyan olsan yal oturdu. Erdoğan'a, Genprokuratura, Türkiye'nin hem yere yal. Türkmenistan'da olsan hekimden olarak yaşı söyledi. Haklarını alacağım. İşin yok mu?
Maňa sosial kömek gerek. Men oğurluk edetim bilen ok. Maňa pul berin. Sosial kömek berin. TV gaýlyklary oğurlaýanmy? Maňa maşgalama kömek berin. Bular näme diýär? Maşgalany saklap bilmen aýryşýar. Mundan meter betbakçylyk diýär. Haçana çelli betbakçylygyň içinden täze betbakçylyk diýjek. Indi bol etmen şu wagtda. Men öňüm aýtyp gelýän şular ýanky gurumaçylykly gurulan topor, mafia toporu bir tohum baş tutunan Caligula öňe gurban bolup atlandyrýan bir bu torun neşekeş killesi giden meýerläp ýören bir adam şekilli narkoman şular bizim döwletimizi ogurlamak bilen. Ünslerim Afrikadaky gullarym parahat asmanyna daşından koloniya ýanky daşından adamy gelip şular koloniya etip gul etdiler. Şu parahat asmanyna şular ençeme ýüýür gul bolup işlediler. Egerde soňunda şular daşyna ýanky adatlygy çykan bolsa Türkmen halky bütün dünýäni güldürüp özüniň ýanky ukypsyzlygy bilen özüniň jemgyýete goşulman, syýasata goşulman gizlenip ýürüşi bilen Berdimuhamedowlar Ilayda Caligula bütün dünýäni güldürüp ine men bir samsyk bu torun neşekeş seredin elme oşo diýen şu halka ýene bir zat diýen bütün dünýä Türkmen halkynyň awrany ýykan bolsa olam parahat asman bolup duka. Türkmen halka muňu düşünmen wah parahat asmanymma hakykay diýen watan düşmany siz üçin şu ýollar ýapylýar, siz üçin hemme zat edilýär diýip pikir edýän bolsaň onu hakyky haramlyk edip Türkmenistanyň pullaryny oglap kezzapçylyk edip giýjelerine ýa Caligula ýaly bayramlar edip ol aýallary ýa-ki neşekeşleri, muzikantlar çağırıp toýlar edýän bolsa, ýapyp toýlar. Onda şul adam size milli lider bolýan bolsa, hakykatdanam konstitusiýany gödök bolup hemme haramlyklar edýän adama zat diýmen, size hakykat aýdýan adama watan döwlegi diýen bolsaňyz, siz näme barýan? Sizde ak renk, gara renkle çalıştın. Gara renk, ak renkle çalışıp hakikata yalan deyip başlanma oldunuz. Yalanda da hakikat deyip yalan guruluşun sistemada bir yalan çökmünü özüňizden adalet deyip hatap edip gelip ýören mi oldunuz? Onu berekella. Men näme diýip? Baryan ýoluňyz bilen bar berin. Gidýän ýeriňiz bilen bar berin. Entek bu Caligula siziň paçaňyz da paçaňyz bolan bolsa. Bolaýsa birden. Psih balnitsada ýaşaýanyňyza beginersiňiz. Siz sırtda ýaşarsyňyz. Sizi baran ýerine tant etdirirler, ýa-ni oýnadylar, mekuşum ýala diýerler, ýene bir zat ederler. Siz bular biheppe medenesiz adamlar. Ananyň? Ýerinleri görürsiňiz, ananyň. Sizi gamçylarlar şonu etmeýär. Ne konstitusiýa işler, ne prokuratura işler, din olary ýa-ni işler hemme zat. Olar kanun bolan ýagdaýynda sizi öldürseler de olar bravo. Şunu ýalyna çykarma. Şonuň üçin eger Türkmenistanyň içinde bolsaňyz, birinji ardalardan başlan. Nägelerini görkezin. Üýüşiň kim sizi ýaly öz haklaryny alýan bolsa, birleşip başlan. Düşmanyňyz bolsa da birleşip bileje hereket edip başlan. Haçan diýenden ertel menem barýan, daway, iki bolup baraly. Çağıramalar diýip birleşip öz haklaryny talap edin. Onu haramullar, ýa-ni Berdimuhamedowlar, Caligula çekilýär. Siz haklaryňyzy alýaňyz. Egerde daşynda bolsaňyz, aeroportdan başlan. Ardalary ýat başlan, Türkiýanyň hökümetine, prokuraturasyna, Daşary işler ministrine ýalyň bolşýal beýan edin. Şeýle boldy, men näme etmeli, maňa kömek edin. Men niligal etdiler. Ýürüýte men pasportymy, ýa-ni bu torun möhletli pasportymy çalışman, men niligal edýärler. Bular Venska konwensiýany bozýarlar. Bize kömek edin diýseňiz, Erdogan soňky elektridi. Ýene bir gerek. Üstüňize arda gelse, Ankara'da pasportlanan, ýa-ni Dinan Kolsan hemme diplomatlaryny kowýan, deport edýän. Etdirmiş onu eliňizde. Kime garaşýan?
Aeroportda üşün. Başlan. Türkmenistan'dan bana haber geldi. Adamlar näme diýär? Murad ağa, biz bardyk häkimin ýanyna. Hiç tat çözen ok. Bir de ünsün beren ok. Prokuratura üns beren ok. MHM wapşe işimizi görüp ýanky gamkorluk edýär. Biz internetde Molotov çüşäň içindäki zatlary öwrenip ansa da ekeni. Bir çüşä birini salyp bir trapkazy çykarýar. Zıngmakan otlap zınk koyberýän bolan şu partlak gidýär hemme ýarylyp ýanyp gidýär. Biz MHM işgaleden başlajak diýip aýdyp dur. Beýlekler yara galyp biz haramdagy öldürjek diýip maňa aýdyp dur. Zordan saklaýan. Bilirleşin, biz bile çykmaly, biz olaýan ýoldan gitmeliler diýip saklap durmän şonu. Ine şular Türkmenistanyň içindäki adamlar men bir aý saklarym, 2 aý saklarym, ahyr başlarlar. Ine şondan garažyny urşup başlandy. Şoň öňüni almak üçin men şu zatlary düşündirýär. Kanun ýolda gidelim. Kanun esatyny edelim. Kanun esatyny hiç zat gazanyp bolanok diýär. Armenia, Gruzia, ýa-ni Ýugoslavia döwletleri Allah diýmek. At bolýan ekeni. Diýmek halk birleşmeli. Hökman ýargalmaly. Biz tek çyk göremiz oga. Ömrümizde bir gerek çyk göremiz oga. Çıkıp bir göreli, bir de vursunlar, öldürsünler, ondan biz başlar, başka yola. Entek bunu etmeyken, eyyem bu yola yapışıp, mağazana diyorlar, yaralı biz çıkacak deyip. Adam görkez bilen o. Gizlenip yatıyorsun yolunun aşağında. Komentar yaz bilen o, protesti çık bilen o. Neye yer alacak deyip? Atık gördün mü? Avtomat illek gördün mü? Neyden yer alacak? Atı bilen o. Şoýaly bir bolmajak zatlary öýlerini küşüşdirjek bolýar. Protestten başlamaly. Birinji adımlardan başlamaly. Eger bize garşy yara bolanda, biziň yara almany hakymyz bar. Oňa çelli hakymyz ýok. Şunuň bilen men öz çykyşymy utarýan, hormatly watandaşlar. Biz tarihi döwürde geçip tarihi wakalar geçip dur. Tarihi ýagdaý geçip dur. Tarihi wagt geçip dur. Şu wagtda biz kimdigini görkezmesek, ertekuni gul bolansoň, ýani paçaly geçensoň, men size aýdyn. Murat Gurbanow ekran ýapýar we kanun esasyna hemme zat durýar. Onu türkmen halky şondan soň näme göreşýän bolsa, öz ýoluny tapmaly. Göreş bilmese ömürlük gul bolup çağlarny, dogun almasyny gul bolup kalmaly. Biz ya galmaly, ya gitmeli türkmen halky. Biz Berdi Muhammedow halky bolmaly. Eger şunu etmesek. Eger şular kezzaplardan, şu ýaly binamız, medeniyetsiz adamlardan tohum ýasap, täze halk dürtçek bolsaňyz, onda näme? Berekelle gaýrat edin. Şonu näme? Şonuň üçin entek wyjdany bar adamlar, entek ýanky içinde adalatly bar adam, bu terbiýe alan adamlar öňe çykmaly. Mysal bolmaly. Başgaçy ýok. Şoň üçin Türkmenistan diňimi sağ olun hormatly vatandaşlar.